ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Muhterem musulman doganlar, geçenki jeleselerde Wehhabiýetiň alamaty diýip saýylýan zatlaryň bir, sanalýan zatlaryň bir näçe sanyny açykladyk. Şu aýdylýan zatlar, owal aýtdyk, ýüzden 90 bäşsi külli ähli sünnet wal jemaat, hususan-da Hanefi mezhebe ters şi. Eger şi biziň aramyzda wehhabiýetiň alamaty diýip saýylýan zatlar biz şuň hemmesini Şu wehhabiýetiň alamaty diýip aýtmaly bolsak, onda hemme ähli sünnet wel jemaat, hanefi mezhep, hasdan has Ymam Azam rahmetullahi aleýh nauzubilla onda wehhabi bolan bolmaly. Dawa nämäň üstüne? Bir Hudaýa sygynmaklygyň üstüne. Kurany başlasaň, başy Euzu billahi mineşşeýtanirrajim bilen başlaýar. Sygynýan Allah Taala. Kimden sygynýarsyň? Alla sygynýarsyň, kowlan şeýtandan, ýa Alla şeýtanyň şerinden men saňa pena isleýän. Saňa sygynýan diýip aýtdygy. Kurany başdan okyp başlaýaň Euzu billa bilen, Hudaýa sygynyp. Iňki ahyr başy-da ýene Kul Euzu bi rabbin nas. Aýt, şol Perwerdigär adamlaň Rabbyna men sygynýan. Melikin nas, adamlaň patyşahyna men sygynýan. Ilähin nas, adamlaň ma'budyna men sygynýan. Kuranyň başdan ahyryny okysaň, başy-da Hudaýa sygynmak, soňy-da Hudaýa sygynmak. Emma şu aýdylýan gürrüň, ki Hudaýdan gaýry sygynmaly däl bolsa, Hudaýdan gaýry kömek islemeli däl bolsa, heleýinden-de kömek islemeli däl, ogluňdan-da kömek islemeli däl, şu hakykatdan şol Hezreti Omar razyýallahu anhuň aýdan kowly. Näme diýdi? Hezreti Omar razyýallahu anh aýdypdyr, Men neşe'e fil islam, her kimiki musulmançylykda ulalsa, we lem ýa'rifil jahiliýe, jahiliýeti gablel islam, kafirler, müşrikler iki, Kuran şolaň üstüne nazyl bolupdyr, şolar tanymasa, şolar näme imanda, näme etigada, etigatda, butperestlikden şolaň maksady näme, eger şuny bilmese, fekad nakadel islame urweten urweten, biz yslamy bölek-bölek edip diýip äpberer diýýär. Yslamy bölek-bölek eder bir adam iki Kurany okysa, hadysy okysa, emma jahiliýeti gablez yslamy tanymasa diýýär. Ine şu wagt butperestligiň hakynda. Bir göreýli şi, butperestligiň meýary nämişdik? Butperestler butperestlik ederlermişdik. Näme mebnaň üstüne şiler daşa gelip ybadat ederlemişdik, daşa gelip sygynarlamışdyk, daşa gelip barahyň başynda gurbanlyk ýa şoňa meňzeş zatlar çararlamışdyk. Umuman biziň aramyzda düşünilen gürrüň şi. We umuman muň hakynda kän bir düşündirilip hem duranak. Eger düşündirseler şu form düşündirilýär. Ki hä bula daş. Daşa Hudaý diýerler. Daşa Allah diýerler diýip barak hem şeýle düşündirilýär. Kä görseň la ilahe illallany Allahdan başga Allah ýok mana etýär. Istisna min cinsil mustasna min batyl özi bir. La ilahe illallah, Allahdan başga ilah ýok diýdigi. Allahdan başga Allah ýok diýip aýtdygy-da. Şol müşrikany Mekge we tamamy müşrikler hemme pygamberleriň wagtyndaky pygamberler bilen dawalaşan pygamber hem müşrikler hemmesi bir Allah ynanarlarmyş şolar. Bir Allah bar diýermişik şolar. Pes bu botlar näme onda? Hä, bu botlardan başga bir maksatlary barmyşdyk bulaň. Men ýekan-ýekan açyklap düşündireýin. Awal şu gürrüň sabyt edeýli, düşüneýli ki, pygambaryň wagtyndaky müşrikler, kafirler Alla ynanýarmyşdykmy ýa Alla ynanmaýarmyşdyk? Hä, bu gürrüň belli bolandan soňra onda onuň şuň yzyna gezmeli bolýas. Hä, bul eger Alla ynanýan bolsa, bu daşly kim onda? Muny belli etmeli bolýar. Ony şu gürrüň belli etsek, ozam şu taýda Kuranyň dawasy Hudaýdan gaýry sygynmaklyga belli boljak. Hudaýdan gaýry ybadat etmekligde belli boljak. Inälekem Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň atasynyň ady näme? Abdullah. Manysy näme? Allaň bendesi diýip aýtdygy. Hop, Pygamber aleýhissalam dünýä gelmäkä dünýeden gaýdypdyr atasy. Pygamber aleyhisselam 40 ýaşynda-da pygamberçilige ýetipdir. Bu 40 ýyl, o-da 25 ýyl. 65 ýyl ondan öwünçäk pygamber pygamberçiligine ýetmäkä atasynyň adyna näme dakypdyrlar? Abdullah, Allaň bendesi dakypdyrlar. Pes hä, şyla şol Abdulmutallip ýa şoňa meňzeş Abu Talyp ýa şoňa meňzeş şol gablan hamana pygamberçilikden awwal ýaşan adamlar. Pes şula Alla ynanýanmyşjyklar ki, ö Abdulmutallep öz oglanlarynyň onlanjy oglunyň adyna Abdullah dakypdyr şo. Hatda Abdullany garar bolýar damak çalmaly bolýar Abdulmutallep. Şol ol zaman araplaň arasynda bir resmi jahiliýet barmyşyk. Ybraýym aleýhissalatu wessalam öz ogluny damak çaljak boldy. Allah Taala goç iberdi diýip. Emma bi araplaň arasynda-da bir kanun barmyşyk. Her kimiň on däne ogly bolsa, şol onlanjyny damak çalmalylarmyşdyk. Kimden çürim? Allahdan çürim. Ohamyň adyna Abdullah dakypdyrlar pygamberiň atanyň adyna. Oham nihaýatdan oglanjy oglanda şi, bu-da bir beter bir awadan, hup surat, beter bir ýagşy adammyşdyk. Emma Abdulmutellep şuny damak çalmaklyga eli barmany, ahyr araplar bilen gürrüň edip, Näme deýin, men şu oglumyň ýerine näme bereýin? Men muny Hudaý üçin-ä nezr etdim. Eger sen ýeke jahylyýeti rezmi nezrimişdik, gaýry gabyla kabul, emma şu öz resmi rusumatlarynda şoparym nezr etdir, men näme edeýin, ahyr diýýä, diýe kesile diýýä, 99 däne düýäni şondan üçin sen öldürmeli diýdi diýýä. Şu diýe diýe diýýä, şu diýe diýýärler şu düýeden algyşy. 99 däne, 99 däne düýäni şol ogluny nejat berjek bolup Allahdan üçin damak çaldy diýýä. Pes musulman doganlam gözde, şi pygambar wagtyndaky, pygambardan owal geçen kafyrlar ýa şoňa meňzeş adamlar Alla ynanýanlarmyş tikgeçiler öz oglangyşygynyň adyna Abdullah dakypdyrlar. Abdullah ibn Kahtan-da gelýär. Ha, şoňa meňzeş başgaky Abdullah atly şo zamanyň kafyrlarynyň arasynda känmişdik ýani. Ondan soňra Geleýli aýaty Kurana, inäleke musulman dogan, alyň şu Kurany eliňize, okyň bagan şu Kuran, Elhamdülillah Allah Tagalaň ihsany, şu Kurany üýtgedip bolmaýar, Hudaý Tagala şuny bir tory iberipdir, şuny bir tory nazyl edipdir, bir tory Allah Tagala şuň hefazatyny öz boýnuna alypdyr, şu Kurany Elhamdülillah üýtgedip bolmaýar. Eger şu Kuranda üýtgedip bolýan bolsa Hudaý saklasyn, bu gün dessan bilen, hekat bilen, ýok ýok kepler bilen biziň iman etigadymyzy näme etjekleri belli dälmişdik ýani. Allah Teala şda sorýar, we de aýeýe şesto se sure Ankebut 21-lenji paýa, para 63-lenji aýatynda Allah Teala şda sorýar, we le in sa'altahum men halakas men nazzala minas semai ma'a Eý Resuly Huda, eger sen şu müşriklerden sorasaň, şu kafirlerden sorasaň, men nazzala minas semai ma'a Asmandan suwy kim inderýär? Fe ahýa bihil arza ba'de me min ba'di mewtiha. Şol suw sebäpli ölüp ýatan ýeri ölenden soňra direltýän kim diýip sorasaň kafyrlardan, müşriklerden, leýekulunallah. Hetmi şular hemmesini Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Allah iberýär. Ýagny iberýän Allah diýip aýdarlar. Ölüp ýatan ýeri direltýän-de Allah diýip aýdarlar diýýär. Ýene soraýar, 61-nji aýatynda, Ve le in se'eltehum, eger eý Resuly Huda, sen şu müşriklerden sorasaň, Men halakas semawati vel ard, asmanlary ýeri kim ýaratdy? Ve sahharaş şemse vel kamar, aýy güni kim musahhar etdi diýip aýtsa, sorasaň şulardan näme diýerler? Le yekulunnallah, Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Aýy ýaradan şol, Güni ýaradan şol, şularyň hemmesini eden Allah diýip aýdarlar diýýär. Ýa hamana otada Sure Zuhrufyň 87-nji aýatynda ahyrynda gelýär. Ve le in sa'altahum Eý Resuly Huda sen şu müşriklerden sorasaň men halakahum kim sizi ýaratdy diýip aýtsaň diýýär. Le yekulunallah Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýýär. Inäleke musulman dogan we şu müşrikler Alla ynanýarlarmyşdyk. Asmany ýaradan şol, ýeri ýaradan şol, şulaň hemmesini ýaradan şol diýip aýdarlarmyşdyk. Ondan sonra bu müşrikleriň ýene bir agydalary barmyşdyk Allaň hakynda. Bular diýerlermiş ki biziň botlamyz Isa bolsun, Uzeýr bolsun, ýa başgaki botlar bolsun ki inşallah botuň hakynda gürrüň beris bu botlar kim bi? Bula awunjak döwünjek işlere çagyramyzda biziň işimizi dogrulap bilýärler. Emma derýaň ortasyna gitsek, derýa barsak, derýada tolkun ursa, mowç gelse, ýa taýmyl agjak bolsa, o tada diňe bir Allah bize nejat berýär. Biziň başga mäbutlarymyz, botlarymyz, Isa, Ozeýr, fereşteler, bular hiç haýsy bizi nejat berip bilmeýär diýýärmiş. Nirde aýtýar? Şunda Kuran aýtýar, o-da näme diýýär? Aýe şästi penç, 65-nji aýat, 21-nji para, Sure Ankabutda bar, oky näme diýýär? Fe izâ rakibu fil fulk, her wagt ki müşrikler taýmyla minse, taýmyla minenlerinde, da'ullah, Allany çagyrarlar diýýär. Da'awullah, Allany çagyrarlar. Muhlisine lehu'd-din, halys etgüji bolan ybadat şol Allaha. Fakat Allaha sygynarlar diýýär derýada. Felemma nejjahum ilel bar. Her wagt ki Allah Taala nejat berse, getirse hoşki nejat berse, izahum ýüşrikun. Ýene Hudaýa şirk getirýärler. Hä ki botlary, Isany, Ozaýrdy ýene dady ýetişýän, ferýady ýetişýän ederler diýýär. Sahih Buharyda bir rowaýat gelýär. Ýaňky Ekreme ben Ebi Jehl razyýallahu anhu iman getirgisiz wagty, wagtyka Pygamber aleyhissalatu vesselam Mekkäni feth etdi diýýär, sekiz adamyň adyny berdi diýýär. Şu sekiz adam eger Käbäň synyndan, galafyndan ýabşyp-da dursa, şulary öldürersiňiz diýip diýýär Pygamber Huda höküm berdi diýýär. Mekgäni feth etdi diýýär Pygamber Huda. Hazret tarapdan Hazret Osman razyýallahu anhuň süýtleş dogany geldi diýýär. Ýa Osman, sen men diýip diýýär. Sen maňa bir aman ber diýip diýýär. Pygamber Hudaý ýakynda adyny tutupdy diýýär. Hazreti Osman razyýallahu anhuň süýtleş doganyny. Onda Osman gelip alyp geldi diýýär. Hazreti Osman razyýallahu anhuň süýtleş dogany geldi diýýär. Esselamu aleýk, ýa Resulullah diýip aýtdy diýýär. Pygamber Hudaý şeýle ýüzüni gözledi, ýüzüne urdy diýýär beýle. Ýamaşjadan dolanyp geldi diýýär beýlden. Ýene ýamaşjadan salam berdi diýýär. Pygamber Hudaý ýene ýüzüne urdy diýýär. Ýamaşjadan beýle urdy diýýär. Ýamaşjadan öwünden geldi, öwünden geldi diýýär. Esselamu aleýk, ýa Resulullah diýdi diýýär. Pygamber Huda salamyň jogabyny almady. Ahyr dördlenji gezek diýýär, kabul etdi diýýär. O hem şonda Pygamber Huda näme diýip siziň biriňiz turup şuny öldürmediňiz diýdi diýýär. Meger awal men at bermedimmi? Onda, Ýa Resuly Huda, bir gözüň bilen bir eşara eden bolsaň, onda Pygamber Huda diýdi diýýär, hiç bir pygambere laýyk däldir, gözüniň gyýagy bilen hyýanat etsin diýdi diýýär. Önde derhal surat muň amanyny kabul etdi, muny diýýär, öldürmediler diýýär. Şol gan dökülmelileň biri Ekreme benne Ebi Jähl. Ebu Jähliň ogly şo. Ol hem bu wagtyky eşitdi, pygamber muň adyny tutupdyr, näme etdi diýýär ştada, gaçyp gitdi diýýär. Gaçyp gitdi diýýär, derýa garşy Jetdä bardy diýýär. Jetdä taýmyla mindi diýýär. Taýmyla münüp diýýär, gitdi-de derýaň ortasyna, ta ki Allah tarapdan diýýär, bir gaty ýel geldi diýýär. Her kim bir çetinden ýabşyp, taýmyl beýläk-şeýläk, beýläk-şeýläk, agajak, agajak bolýar diýýär. Her kim häki öz çagyrýanlaryny çagyrman durdy diýýär. Biri Hobeli çagyrdy, Habil şehidiň adynydy diýýär. Biri Uzzany çagyrdy, biri Laty çagyrdy, biri Isany çagyrdy, biri Uzeýri çagyrdy. Her kim öz owal sygynýanlaryna sygynman durdylar diýýär. Nahudaý keşdi diýdi, Eý, adamlar, gulak asyň diýdi. Biz şu derýada tejribe edip gördük. Şu tada Alladan başga ýetişýän ýok diýdi. Bir Allah şu tada ýetişýär diýdi. Ekreme ýüzüne bakyp, näme diýýäň sen diýdi. Onda biz şuny tejribe edip gördük diýdi. Şu tada bir Allah dady ýetişýär. Siziň çagyrýanlaryňyz Isa bolsun, Ozeýr bolsun, botla bolsun, bulaň hiç haýsy dady ýetişmeýär. Ekremäň şonda ikirýanlyk kellesine gaçdy, Hä, pygamber 21 ýyl bäri gygyryp ýör, bir Allah, bir Allah, lä ilähe illallah, Allahdan başga ma'bud ýok, Allahdan başga ybadat etmeli däl, Allahdan başga sygynmaly däl, Allahdan gaýry kömekçi bilmeli däl, Allahdan başga malahym daşdan çagyranda sesiňi eşidýän bilmeli däl. Bir Hudaýyň işi, hemme zada bir Hudaýyň, Hudaýyň sypatyny mahluga bermeli däl. Elah diýilýän zat, ybadat edilýän zat, Halyk we Malyka razyk bolmaly zat. Şonda ikirýalygyna gaçdy diýýär. Hä, pygambaryň şu bir Alla ýetişýär diýýän şu gürrüň-ow diýip diýýär. Doga etdiler ýogsam. Ýa Alla nejat ber diýip diýýär. Şonda Ekreme Huda bilen wada etdi diýýär. Eý Alla diýip diýýär. Eger men nejat berseň, men gideýin pygambaryň eline, elimi elimi şoňa tabşyraýyn, şo bilen beýat edeýin we şony hakykatan ki men Gafur-y Mähriban taparyn diýip diýýär. Allah Tagala nejat berdi diýýär. We gelipdi näme diýýär pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň Iman getiripdi ahyrda-da jeňde sahaby Resuly Huda bolup şehit boldy diýýär. Inäleke musulman doganlar şu Kuranyň aýtýan kepşi. Fe iza rakibu fil fulk taýmyla minseler hä Hudaýa sygynarlamışdykle. Taýmyldan düşäseler näme hä onda onda Hudaýdan gaýry sygynarlamışdyk Hudaý saklasyn. Butperesti maksat näme doganlar bolsa inälekem şi fykh ekber şi Imam Azam rahmetullahi aleyhiň ýazan kitaby şi. Fykh ekber diýerler şuňa. Inälekem şuň şerhinde Molla Ali Kary rahmetullahi aleyh Hanefi mezhep mufessir, muhaddis, aňrybaş bir çyndan bir ehli sünnet Hanefi mezhebiň içinde has kabul edilýän adam. Ştada inälekem şerhi Molla Ali Kary Alel fikhil ekberde sefeýe dehinde we ma yesihul i'tigadu aleyh şoň matasynda gürrüň etýär. We innemâ jâ'l enbiýâ aleyhimussalâtu vesselâm Budur mundan özge däldir. Ýagny pygamber pygamberler. Fakat şundan çürim geldiler. Nämeden çürim? Li-beýanit tewhid we tebýanit tefrid. Fakat bir Allah, Halyk, Malyk, Razyk. Şol bir Allahda Hudaýlyk syfat bar. Başga hiç kimde ýoklugyny beýan etmeden çürim geldiler diýýär. We liza atbakat kelimetuhum we ecmaat hujjatuhum ala kelimeti la ilaha illallah. Şu taýdan hemme pygamberleriň dawaty bir boldy diýýär. Hemmejekler şuny aýtdylar, La ilaha illallah. Külli Kurany gözle, dawa şu La ilahe illallahyň üstüne. Pygamberler gelip dawalaşypdyrlar, şu bir keleme La ilahe illallahny düşündirmeden üçin dawalaşypdyrlar. We bi en ya'muru ahle milletihim bi en yekulu Gelip diýýär öz milletini muňa aýtmadan üçin dawat bermediler ki siz aýdyň Allah ba. Ha, Allah Taala hemme ýerde ba diýip, Allah Taalaň balygyny sabyt etmek üçin gelmediler diýýär pygamberler. Bel kasadu izhara anna gaýrahu leýse bima'budin. Şuny sabyt etmek üçin geldiler ki, fakat Allah laýygy ybadat. Fakat Allah laýygy etaat. Fakat Allah laýygy muhabbet diýip, şuny çagyrmadan üçin, şuny, şuny düşündirmez üçin geldiler. We ol wagtyky olar öz wehmine düşdüler, hyýal etdiler we näme diýdiler diýe, Haula şufa'auna indallah. Şu botlar biziň Allahyň ýanynda şafaatçymyz. Her ýerde bir wagtda bulara sygynsak, bular gidip bize Hudaýy kemini ýetişdirýär. We ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Biz şu botlara ybadat etmeýäs. Näme mebna bilen pes ybadat etýäňiz? Biz botlara ybadat edýäs, bizi Hudaýa ýakynlasyn diýip aýtdylar diýýär. Aýtjak ýömüş tady ýarysy geldi gözde. Maksat botperestlikden näme doganlarym? Botperestlikden maksat Alla ýakynlamaklykmyşdyk. Näinki Allany kabul etmesin olar. Butperestiden maksat Alla ýakynlamaklykmyşdyr. Nä forma Alla ýakynlamaly? Hä, ony aýdyp düşündireýin. Maksat nämişdir ki, bir işi etsinler, şol iş bilen Hudaýy ýakynlasynlar. Gelip bota ybadat etsinler, botuň ýanynda damak çalsynlar. O bu botlar kim onda? Hä, şu botlar pes daşmyşy? Hä, şuň hakynda gürrüň etmek bolýar. Ki, aýa şu botlar fakat sadaja bir daşmy? Ýa şu botlaryň başga bir wagyýeti barmy doganlar? Inälekem Umdatul Kary, Şerhi Seýi Buhary, Allama Bedreddin Aýni, rahimehullah, Hanefi mezhebiň ulakan bir mufessir bir mujtehid mujtehid fil mezheb we şoňa meňzeş bir ulakan bir fakyh ehli sünnet wal jemaat Hanefi mezhebiň fykynda Seýi Buharyýa şerh ýazypdyr. Şonda inälekem Sure-i Nuh Sure-i Nuhuň tefsirinde Ve la tezerunne alihatakum ve la tezerunne vedde ve la siwa'u ve la yaguse ve ya'uka ve nesra ştada ha bir wagany beýan etýär. Şuny düşündirýär, butperestlik näme form adamlaryň arasyna gelipdir diýip. Wan Muhammed ibn Ka'b kana li Adama aleyhissalatu vesselam hamsu benin. Adam aleyhisselamyň 5 sany ogly oňşa bardy diýip. Wedden biriniň ady Wed, Siwa, Ýagus, Ýauk, Nesr diýip 5 sany ogly barmyş. Femate raculun minhum. Ohm ýaňky oglanlarynyň biri Adam ata dünýede ýok hany. Bu Şeýs aleyhisselam ogly oňşaklaryndan bäri Adam ata nisbet beripdirler. Adam ata dünýede ýok indi. Femate raculun minhum olam ýaňkylaň biri dünýeden gaýtdy diýýär. Fehazinu aleýh beter narahat boldy diýýär muňa. Fekale şeýtan şeýtan özüni bir adam suratynda geldi diýýär. Ak köýnekli ak sakgally bol. Ene usawwiru lekum misleh Idä nazartum ileýhi zekertumuhu Men şuň özi ýalak bir surat çekeýin, bir ekiz çekeýin, bir mujesseme dogrulaýyn, her wagtyka şony görseňiz şoň ýadyna düşersiňiz diýdi. Kalu if'al, ony etjek bolsaň eda diýdiler diýýär. Şuny biliň ki, şeýtan adam zadyň şekilinde bolup gelip başarýar. Şeýtan fakat Pygamber aleyhisselamyň şekilinde bolup başarmaýar. Başga her bir suratda bolmaklygy Allah Taala şolara bir ýagdaý beripdir. O muny etdiler diýýär. Fesawwaruhu fil mesjidi min sufrin. Ondan soň ony Gawy edip bejerdiler diýýär, äkizi, ýaňky mujessemäni, we misden, gülleden diýýär. Sümme mate ahar, ondan soňra o bir däne, başga biri, bäş oglunyň o biri öldi diýýär. Hemmesi owliýa Allah şulaň. We sawwaruhu, oňa, oň da adyna bir däne diýýär, mujesseme ýa äkiz bejerdiler diýýär. Hatta matu kulluhum, hemmejekler bulaň öldi diýýär hamdüni. We tenaggadetil eşýa, o hem ylym zatlar azaldy. Öwlüýalar dünýeden gaýdypdyr, ulamalar dünýeden gaýdypdyr. Ştada ylym azalyp, ila an tereku ibadatallahi ba'da hin. Ta ki, soran namaz zatlar azalyp, haý-hewese gireftar bolup, küllen din, mezhep elden gidip barşy, küllen Hudaý Tagalaň ybadatyny terk etdiler diýýär ýuwaş-ýuwaş. Şu günki gün biziň aramyzda-da görýäň-ä, biziň uly ilimiz ýüzden segsensi namaz okaýanak. Eger şu form bolup gitse, ýene ýüz ýyldan. Biziň başymyza näme geler geler Hudaý saklasyn. Olaňky-da şoparym bolupdyr. Ýuwaş, ýuwaş, ýuwaş inçelip, inçelip, şoň yzy bir olakam bir betbagtyýa barypdyrlar. Küllen Allaň ybadatyny terk etdiler diýýär. Fekale şeýtanu linnas, ondan şeýtan gelip adamlara aýtdy diýýär, Mä lekum la ta'buduna ilahakum we ilaha abaikum, ala terawna fi musallakum? Siz näme diýip öz Hä, mäbudyňyzy we atalaňyzyň mäbudyny siz näme üçin ybadat etmeýärsiňiz? Şuňa ybadat ediň-dä siz diýip diýýär, şeýtan weswese saldy diýýär. Fe'abeduha min dunillah hatta ba'asallah. Ondan soňra Allahdan gaýry şony ybadat etdiler, ta ki Allah Taala Nuh aleýhissalatu wesselamy şolaň üstüne pygamber edip iberdi we şu bäş däne bot Sure-i Nuhda gelýändir, Ve la tezerunne alihatakum, Sure-i Nuh aýebisi sedir. Ve la tezerunne alihatakum, Butperestler bir-birine tabşyrdylar, Öz mabutlaryňyzdan el çekämäň, hasa şu bäş däne mabudyňyz bar, Ve la tezerunne Wedda ve la Siwa'u ve Ya'usa ve Ya'uka ve Nasra, bäş däne öwlüýa Alla, olar owal dünýeden geçen adam, ýagşyzada, olaň suratlaryny çekip goýupdyrlar. Bulardan el çekämäň, bular biziň, hä, ybadat etmeli, biz bulara ybadat etmeli, gitsin bular näme etsinler, biziň hazyrymyzy Allah Tagalaň ýanyna bersinler diýip aýtdy diýýär. Ýene etekde hadys aýtýar. Şu bäş däne botuň ady, şu bäş däne bot kim şular diýýär. Esma'u rijalin salihine. Gawy adamlaň atlary min kawmi Nuh, Nuh aleýhissalamyň kowmundan. Felemma heleku, her wagtky ol ýagşy adamlar, öwlüýaullalar, salyh adamlar heläk bolup dünýeden gaýtdy. Hä, awhaş-şeýtanu ila kawmihim, şeýtan diýýär olara weswese etdi diýýär, ki şolaň atlaryna näme ediň, siz mujesseme zatlary bejerdäň goýuň, atlaryny şolaň adyna dakyň diýip diýýär. Ondan soňram şu işi etdiler, bimurur zaman soňram näme boldy diýýär, muň yzy Hudaý saklasyn. Yzy butperestliğe bardy diýýär. Biz musulman doganlam şu wagta çenli şu gürrüň belli boldy. Ki butperestler Alla ynanýarlar. Bu butperestlikden maksat näme? Bu butlar kim? Hä, bula geçen ýagşy adamlaň mujessemelermişdik şular. Hop, mujessemeler bolup, muňa näme diýip ybadat etýärler? Maksat ez butperestlik näme? Allany tanyman duran aga. Olar diýermişik, Mä na'buduhum illa, biz ybadat etmeýäs şu botlary illa, Sure-i Zomar, aýesi, barda oky. Mä na'buduhum illa, biz şu botlara ybadat etmeýäris, meger, näme? Liyukarribuna, ta bizi ýakynlatsyn, niräge ýakynlatmaly? Ilallahi, Allaha garşy, zulfä, aňrybaş ýakynlyk, biz şu botlara ybadat etýäs. Biz-ä şu Hudaýa ýakynlajak bolup ybadat etýäs. Hop, Hudaýa nädip ýakynlamaly onda? Näpar Hudaýa ýakynlamaly? Muhtelef ýollardan şolara nezer ederlemişdik. Ýene bir zat ederlemişdik. Muhtelef ruku ederlemişdik. Sejde ederlemişdik. We şoňa meňzeş bir işde ederlemişdik ýöne. Bir etýän işler näpermemişdik? Şol botlara sygynarlamışdyk. Biz bulara sygynýas, bula gitsin Hudaýa sygynsyn, biziň arzymyzy Hudaýa ýetirsin diýip aýdarlamışdyk. Nirde aýtýar şuny? Inälekem weze sure Ýunus. Maksady bu tiresi näme boldy? Hudaýa ýakynlamaklyk. Hudaýa ýakynlamak bolsa, Hudaýa ýakynlamaklykda-da olakan bir galat pikirler nämişdik? Şuň mebnasyna ki, biz bulara sygynýas, bular gitsin Hudaýa sygynýan etigatçylara-da barmyşdyk. Sure Ýunus, aýy hijde. Ýunus, aýy hijde, on birlenji parada. Allah Tagala şuny aýtýar, Ve ya'budune min dunillah, Allahdan gaýryny ybadat etýärler butperestler, ma la yadurruhum, bir zatyny ybadat etýärler ki şolara zerer-de berenak, ve la yenfa'uhum, şolara peýda-da berenak. But näme peýda berjekmi näme saňa? Ve yekulune haula, aýtdy butperestler şu butla, kim şula? Allamy şy? Ýok. Ve yekulune haula, aýtdy butperestler şu butla, şufeauna indallah, Allaň ýanynda biziň şafaatçymyz. Butperestler şeý diýerlermiş. Butperestligiň maksady Hudaýa ýakynlamaklykmyşdyk. Bu şu suratynda-da Hudaýa ýakynlajak bolarlarmyşdyk. Ki näme diýerlermişdik? Ve yekulune haula, aýtdy butperestler şu butla, Şufa'auna indallah, Allaň ýanynda biziň şafaatçymyz diýerlemişdir. Hä indi gürrüň şoň üstüne. Musulman doganlarym, biziň türkmençiligimizde-de şu ýalňyşlyk bar. Ýa falan öwlüýa, sen meň dadym Hudaýa ýetişireweri. Ýa falany, menden tar men men-ä bir ýüzi gara bendedirin, sen men tarapdan Hudaýdan diläweri. Musulman doganlarym, şu terz tefekkür ýalňyş. Şu kep dogry kep däl şi. Weze öňki jelesede aýtdym. Hudaý nekerde, Hudaý nekerde biz kafir ike Kurana ynananak, pygambere ynananak, jennete ynananak, jähenneme ynananak, imany ýok. Ol imansyz kafiri bir musulman ike hemme zada kabul. Ýöne şeýle bir galat fikriye düşüp enbiýalary, ewliýalary, şuhadalary, ýagşy adamlary çagyrýa, ýa falany ýetişewür diýýä. Ýa falany sen meň dadyň Hudaý ýeltewür diýip çagyrýa. Musulman dogan, biz hiç wagtda şu ikisiniň arasynda meňzedip kafir musulmana meňzetmek niýetimiz ýok. Emma şu agyda musulman doganlar dogry däş. Indi ştada bir sorag-da döreýär-da. Hop, bi botlary Allah Taala şafaatçy bilmedi. Sen indi botlary öwliýalar bilen deňeldip dursuňmy diýilýär-de. Enbiýalary öwliýalar bilen deňeldip dursuňmy diýýär. Hop, gürrüň ştada, şuň yzynda Hudaý Taala bir irad alýar şulardan. Irad alýar-da, näme diýýär Hudaý Taala? Kul, aýt eý Resuly Hudaý şulara. Şular iki Hudaý bilen öz arasynda araçy tutupdyr. Etunebbiunallah bima la ya'lemu fis-semawati we la fil-ard? Hudaýyň asmanda ýerde bilmeýän zady barmy? Ki siz şu Hudaýa habar berjek bolýarsyňyzmy diýýär. Etunebbiunallah, siz Hudaýa habar berýäňizmi diýýär. Şular şafaatçy bolýan bolsa, Hudaýyň özi Kuranda aýdardy-da, ine botlar bar, men şafaatçymdyr. Siz mundan diläň. Olar gelsin menden dilesin. Hop bular botuň gürrüňi. Bu botuň ki şafaatçy bolup bilmejegi belli. Bular ýagşyzada. Onda-da bolup bilmejegi belli diýeli. Bar sarmyňa sar, halys bot bular diýeli. Aýa Allah Taala ştada. Eger Isa aleýhissalam şafaatçy bolup bilýän bolsa, bilmeýän Ozeýr aleýhissalam şafaatçy bilip bolýan bolsa, perişdeler şafaatçy bilip bolýan bolsa, ýa şoňa men başga öwlüýalar, şuhadalar nagadar awula kän şehitler geçipdir-a. Şolar a Hudaý bilen bendäň arasynda ortaçy wasyta bolýan bolsa, Allah Taala näme diýerdi? Allah Taala bizi gowy görýär-de. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizi gowy görýär. Allah Taala diýerdi, eý bendäm, bula daş ahyn. Sen daşa sygynma. Ine Isa bar, Musa bar, Ozeýr bar, Ibrahim bar, Jebraýyl bar, Mikaýyl bar. Siz şulardan diläň. Bulaň özi maňa habar getirer diýmeli-la. Emma aýa Allah Tagala şeý diýip aýtýan. Hudaý irada edýär, Etunebbiunallah? Siz Hudaýa habar berýäňizmi? Meger Hudaý Tagala bilmändigimi, ke sen şoňa habar berjek bolýaňmy diýýän gürrüň. Ine hälek hem Isa aleýhissalam, öňki jeleselerde aýtdym. Isa aleýhissalam bar, Sureýi Aly Imran 116-njy Sure-i Maide, ahyry Sure-i Maide, 116-njy aýat, 117-nji aýat barda oky. Isa aleýhissalam, şu gün Mesihiler Isa aleýhissalam çagyrýarlar, sygynýarlar, şoňa ybadat etýärler. Alty ertir kyýamat güni Allah Taala wagty şony getirjek. Isa aleýhissalam näme diýýär? Şu gün şolar şony şefaatçy bilýärler. Her ýerde, her ýerde öz halyndan habarly bilýärler. Isa aleýhissalam näme diýýär? Wa kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah bi beni Israililer, bi ýehudiler, bi mesihiler meň yzymda näme edip berendir ýa Allah men bilmedim. Madamyka ýa Allah aralaryndadym, habarym bardy. Felemma tewaffeýteni ol wagtyka ýa Allah Men olaň arasyndan göterdiň. Kunte enter rakibe aleýhim. Ýa Allah, has-has sen şolara nigähban. We ente ala kulli şeýin şehid. Sen hemme zatdan habardar ýa Allah. Aralarynda kam habarym bardy. Ondan soňra meň habarym ýok diýip aýtýar. Habarsyzlykda Allah Taala pygamberlere ezafa bir dereje beren zady ýok. We şoňa meňzeş Uzeýr aleýhissalatu wesselam-da musulman doganlarym, şuň hakynda biz ýalňyşmaýly, Allah Taala ştada şu agydany terdit etýär. We şu agyda musulman doganlarym dogry däl. Dogry enbiýalar, öwliýalar, şehitler Hudaý Tagalaň ýagşy bendeleri. Emma olar biziň aramyzda dä. Bizden habary ýok şulaň. Ki biz olar bara hem öz aramyzda araçy tutar ýaly. Bar oky sure Mu'minun aýy set. Tefsiri nälekem tefsiri Abidi. Sure Mu'minunda Abidi ahun tagsyr. Wa min waraihim berzahun ila ýewmi ýub'asun. Näme tefsir etýär? Ynsan ölüp dünýäden gitse, şu ynsanyň içinde pygamber-de bar, weli-de bar, şehit-de bar, şularyň hemmesi bir ynsan şular. Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen dünýäň arasynda nahaýatda bir möhkem diwar bardyr diýýär. Ýagny jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Öwrülip getirilmeýärler, öwrülip geljek diýse başarmaýarlar. Wagty keşle habarsyz. Bizden habar ýok. Biz näparym şulara sygynmaly? Bula gidip-de Hudaýa sygynsyn. Habarsyzy habarly Alla bilen deňeltseň, şu näme diýilýär şu günähiň adyny? Siz bilýärsiňiz nauzubilla. Pes musulman doganlarym şu etigat dogry däl. Hä bir türkmençilikde bir aýdylýan gürrüň bar ýöne. Biz Hudaýdan gaýry sygynmak dogry däl bolsa, enbiýalar, öwliýalar, şuhadalar ýetişmeýän bolsa, biziň işimiz näjele dogrulanýar onda? Çagyrýan dogrulanýar diýýär-de. Näjele dogrulanýar? Men bir soragym bar onda. Ol adamlar ikisi sorag etýärler, men-de sizden bir soragym bar. Men sizden soraýan. Kuran aýdypdy, Isa aleýhissalam, men hiç zatdan habarym ýok. Şu günki mesihileň zahyren işi şondan dogrulanýan ýaly. Onda şolaňky näce dogrulanýar? Şu günki hindula botperestlik etýär, şo botlara sygynýarlar, şolaň işi näce dogrulanýar? Şu gün çinile şu günki botperestlik etýärler budala. Şolaň işi zahyren şondan dogrulanýar, şolaň işi näce dogrulanýar? Bir çijigini aýdaýyn, ol-a Hudaý Tagala seniň şu bolup duran ýagdaýyňa, şu niýetiňe görä mamla edip, eger çenlike razy bolmasa şony Hudaý Tagala beraýýar. Biz gümän etýäs şondan bolanmyka diýip, halyňky haýgatynda Alla berýär. O botperestler şu bota sygynyp, zahyran şulaň işi şundan dogrulanýan şeklimişdik. Keşliler şuňa sygynardylar. Emma Alla Tagala berermişdik. Allah Tagaladan başga berjek ýok. Emma Hudaý Tagala şulaň bolup duran zarysyna zadyna rehm edip bar rahym. Razy bolmasa-da berermişdik. Hemçenaniki şu wagt nagadar kafirler bar. Allah imany ýok. Allah Tagala şonuň dogasyny kabul etýär. Fer'aun ki eddaýy Hudaýy etdi. Allah Tagala şoň dünýede islegini berdi. Pes Allah Tagala bir zady söýenine berdigde. Inälekem näparym işiň dogrulanaýa musulman dogan. Muň hakynda beter gürrüň men gaty etmäýin. Gümäniňe görä Hudaý Tagala beraýa. Hudaý şuny söýdügdä ýöne. Allah şundan razy boldugda ýöne. Belki şu bir olakan bir günäkärçilik.